Türkmenistanda mewsümleýin gök bakça ekinleriniň ýetişen döwrüne garamazdan ýurdun bazarlarynda bu haritlaryň bahalary gün taýyn gymmatlamagyny dowam etdirýär. Şeýlede türkmen häkimetleriniň ýurtda azyk bolçulugynyň gazanylandygyny ynandyrmaga finansial pursady, Daşowuz welaýatynda polisiýa işgärleri yerli ýaşaýjylara bakçalarynda ýetişdiren önümlerini tattyrman olary bazarlardan howýarlar. Häzirki wagtda Daşowuzyň bazarlarynda gök miwe önümleriniň geçen ýylyň şu döwrü bilen deňeşdirilende tilimizde gymmatlandygyny görse bolýar. Mysal üçin Sewitde ýetişdirilýän Volgograd sortly pomidoryň 1 kilogramynyň bahasy geçen ýyl 2 manat bolan bolsa, ol häzir 5 manatdan satylýar. Mundan başga, Demirazık welaýatynyň bazarlarynda käsiriň 1 kilogramy 7-10 manat, hyýaryň 1 kilogramy 5 manat, yerli almalaryň hem iň arzany 7-10 manat ağırlygynda satylýar. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlary ýurdun beýleki kunjuklaryndaky bazarlarynda hem tinlata bolýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan yerli daýhanlar mewsümleýin gök miwe önümleriniň bahalarynyň gymmatlamagyny, beýlik ýagdaýlar bilen birlikde ýylyň juda guruk gelmeginiň we suw üçünçülügindäki bökdünçlikleriň sebäp bolandygyny belleýärler. Emma döwlet mediasy ýurtda azyk önümleriniň bahalarynyň we durmuşyň ýygyderli gymmatlamagy barada dymyp, munyň deregini ýurtda azyk bolçulugynyň üpçün edilendigini öňe sürüp, Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow öwýän reportajlarynyň depkinini güýçlendirýär. Berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne güneşli diýärimizi azyk bolçulugyny döretmek, eýletmede türkmeniň bereketli topragyny ösürilip ýetişdirilen bakça önümleri bilen bolelyň öpçün etmek wagtda köp işler durmuş geçirilýär. Bu ağırlıkta Daşowuzda polisiýa yerli ýaşaýjylaryň öz bakçalarynda ýetişdiren gök bakça önümlerini tattyrman, olary bazarlardan çykaryp howýar. Azatlyk radiosyna gowşun video ýazgyda Daýhan bazarynda polisiýa işgärleriniň aýal satyjylaryň üstüne kemsitici sözler bilen gyýgyryp, olary berk daraşan pursatlaryny tinlata bolýar. Videonu uğradan Daşowuzda häkimetleriň bu çärelere hiç ýyly düşündürüş bermeýändigini hem sözüne goşdy. Adamlar açlygyndan ölýärler. Howanyň gyzgynlygy 45 gradusdan hem aşýar. Adamlar maskalalarını eklejek bolup jan edýärler. Bular bolsa garşy çykýarlar, diýip ol belledi. Azatlyk radiosynyň Daşowuzyň häkimetlerinden we polisiýa wekillerinden bu ýagdaýlar boýunça kommentariýa almak tinançyklary hiç ýyly netije bermedi. Şol bir wagtda ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady krizisyň fonunda gök bakça önümleri bilen birlikde beýleki, esasan hem daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň bahalary gün-günden ýokurlanýar. Daşowuzda daşary ýurtda öndürilen diş pastasy öň 2 manat bolan bolsa, häzir ol 18 manatdan satylýar. Yarım litrlik barzomy gazly suwunyň bahasy öň 5 manat bolan bolsa, häzir ol 46 manat deň. Mundan başga, soňky bir hepdäniň dowamynda Daşowuzda itiň bahasy 80% gymmatlap, ol 32 manatdan 58 manata çelini ýokurlandy. Ýeri gelende bellesek Türkmenistan dowam edýän ykdysady gowşgynsyzlygyň hemde azyk ýetmezçiliginiň fonunda soňky bir ýylyň dowamynda azyk howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça 2 ýedek pudagary topar döretmek barada karar kabul etdi. Emma birinji toparyň döredilmeginden 8 ay, ikinciden hem bir ay töwregi wagt geçendigine garamazdan Türkmenistandaky krizisyň alamatlary hasda ýitileşdi. Gytalýan we gymmatlaýan haritlar barada peýda bolan maglumatlaryň izi üzülmedi.